Monte-Carlo şäherine geçirilen Halkara Sirk Sunwat Festivalyna gatnaşyp, altyn bayragy we beýlek ýürüýte bayraklary münasip bolmagynyň hormatyna Galkynyş milli ýaty oýunlar toparynyň gatnaşmagyna Mars şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna ajaýyp çykyşlar ýaýbandyrly. Bu çykyşlar tomoşaçylara ýatdan çykmajak täsirli pursatlar paýlady. Häzirki wagtda halkymyzyň baý medeni mirasyny şol sanyna bekiçli bedewler köpertmek, ösürip ýetişdirmek we teýsemek barada köp asyrlyk däplerini aýagy saklamak, öwrenmek hemde wagt etmek boýunça giň gerimli işler üstünlükle amallaşdyrylýar. Milli we dünýä medeniýetiniň gymmatly bolmak bilen ýerlen ýuruk ahaltege bedewleri garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň ýeten beren tepkitleriniň aýdyň beýanyny urly. Gözelligi, ýynnamlygy bilen göreni haýrana goýan bedewler teýslemek, tutonýarly zähmeti, bilimi, söýgüni we zekiyini talap edýär. Merdana pederlerimiz bu urda hujurly zähmet çekdirler. Bedewleriň ajaýyp ahalteke tohumynyň kemaly getirmegi munyň aýdyň mysalydyr. Galkynyş milli at üstünläki oýunlar topary, milli sungatymyzy dünýäde giňden tanatmak, uly goşant goşmak bilen bir gatarda ýurdumyzda ýaýbanlandyrylýan dawarlarda şany seneler münasibetli gurulýan medeni köpçülikden çärelerde çykşadyp, olaryň ähmiýetini we derejesini berende göterýär. Ajaýyp bedewleriň gözelligi, çeýeligi, çap barýan atyň üstünde dürli çylşyrmy hereketler ýerine ýetirýän artistleriň usatlygy tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrýar. Ulus saatlygy talap edýän çykyşlar milli at üstünläki oýunlar toparyny, şeýle hem şöhrat dünýäde bolan uçar ganat ahalteki atlarymyzda bolan bu ýysanjy guwanjy hasam artdyryp, ýürekleri ganat baglaýar. Şonuň ýalan bu ýerde milli at üstünläki oýunlar toparynyň çykyşlary bilen bir gatarda dürli çylşyrmy hereketler özüne jemleýän sirk çykyşlaryna aýratyn orun berli. Sirk akrabatlarynyň çykyşlary, milli tanslarymyzyň sirk sunwaty bilen utgaşykly ýerine ýetirilmegi jan köýürlen şatlygyny bu ýysanjyny goşalandyrdy. Tomoşaçylar türkmen sirk sunwatyny berent derejelere ýetirmekde taýsy tagarlar edýän gahrman arkadaýymyza, arkadaýly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar.